Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 25-nji dekabry Ada Türkmen kanalymyzyň nobatda gepleşigi. Sanjar wakasy ýyly atlandyrylýan 25-nji noýabr wakasynyň, ýagny Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmek finansygy diýilip at berilen wakaň 20 ýyllygyna bagyşlanan gepleşikler tapgyrmyzy dowam etdirýäs. Bu gedeki gepleşigimiz şo tema bagyşlanan gepleşikler tapgyrmyzyň 5-nji bölümi. Kimde kim başka 4 bölüme tomoş etmedik bolsa, ilki şu geçenki bölümlere tomoş edip, ondan soň şu 5-nji bölüme tomoş etmekligi maslahat berýäs. Sebäbi wakalar iýdigi derli we özara baglanşykly ýagdaýda gurrun berilýär. Şoň üçin hem iýdigi derli ýagdaýda tomoş edilende wakalaryň baglanşygyny düşünmek aňsat bolar. Ýene bir ýatlatjak zadymyz, gepleşikler tapgyrymyz Sanjar wakasyny näme diýilip atlandyrylsa da, Odol kaýdyşymyz ýaly, biz diňe bir Sanjar wakasy barada gurrun etmän eýsem, umuman Türkmen opozisiýasynyň ýakyn taryhyna degişli käbir beýleki möhüm wakalary da degip geçýär. Şunukdaý nazardan bu gepleşikler tapgyrymyzda berýän jyk maglumatlarymyzyň köpüsi odol hiç bir kanalda we hiç bir gepleşikde berilmedik maglumatlar bolup durýar. Şunam aýratyn gödeginde tutsaňyz gowy bolar. Indi häzir gysgaçyk reklamadan soň gepleşigimizi odolky tamamlan ýerimizden dowam etdireriz. ...2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda Türkmenistandan has alyslarda ýerleşýän ýurtlaryň köp raýatlary bir ýerlerde Merkez Aziýa diýen bir regionyň bardygyny, şo regionda da Türkmenistan diýen bir asanyja ilatly we diktator rejimli bir ýurdun bardygyny, ana şo ýurdun başynda da özüni peýgamber hasaplap oturan bir kelesan diktatoryň janyna kast ediljek bolanyny bilip galylar. Bu waka baradaky habar post-sowet ýurtlarynyň esas habar terişlerinde hatda bir näçe günnäp ýygyderli berildi. Покушение на президента Туркмении. По официальным сообщениям, Туркменбаши, глава Туркмен, Сапармурат Ниязов мчался во дворец Туркменбаши по проспекту Туркменбаши. Злоумышленники преградили дорогу части машин кортежа и открыли по ним огонь. Президент не пострадал. Туркменбаши лично сидел за рулем вот такого Мерседеса Пульмана. Автомобиль шел в колонне впереди остановленных машин, и оттого Сапармурат Ниязов промчался вперед, даже не заметив этого покушения на себя. Доехав до дворца, президент сразу все понял и сразу все сказал. Я знаю, кто стоит за этим покушением. Их имена известные вам. Это Аразов, Шахмурадов, Ханамов и Клымов. Все они грабили страну, находясь на руководящих должностях. Но сейчас их нет в Туркменистане. Ortaýatyň esas telekanallaryndan birine görkezlenene şu kadrda şol 25-nji noýabr wakasy hamala şol Aşgabatyň şol Türkmen we Şaý ýoly bilen Aýtakow köçesiniň çatyrynda bolan ýerleri görkezdi. Ol gaty bir dogry gelen ok hakykatynda şo waka nerede bolan, hakykatynda şo waka Aýtakow köçesi bilen Türkmen we Şaý ýolynyň çatyrynda dälle, Türkmen we Şaý ýoly bilen Maladyozhny köçesi bir köçe bardy, Maladyozhny diýip. Şu adam şo kartany açsaňyz, Aşgabatyň kartasyny açýan bolyn, şo Maladyozhny köçesi şu taýda çykýar. Maladyozhny köçesi niýe derleşýär? Ol ýene şu atky Aşgabat kanalynyň üstü bilen şo Mire tarap geçende Mir bir başlanýar, şo Mir biriň edil başlanýan ýerini kanalyň edil boýunyna diýen ýaly ýerleşýär. O köçede Andalip köçesi bilen Nur Muhammed Andalip köçesi bilen ine şu Türkmen we Şaý ýoly ine şu tary renkli şo köçäni birikdirýär. Ine şu taýda da şu Türkmen we Şaý ýoly bilenem şu Maladyozhny köçesiniň çatyrynda da şol 25-nji Sanjar wakasy diýilen waka bolýar. Indi biz bunu näme dip bular ýaly tasdiklap bilýär şo wakanyň bolanyny, şo waka hakykatdan hem bolup durmy ýa-da ony Niýazowyň rejiminiň öýe toslap tapyp durmy. Biz şonu aýdyp biljek, şo waka hakykatdan hem şu taýda bolýar. Ona mödem Niýazowyň rejimi toslap tapan ok hakykatdan hem şo waka Şyh Muradowyň ýolbaşçylyk edýän topar tarapyndan amal aşyrylýar, ýani amal aşyryljak bolunýar ýöne puja çykýar, başa baran ok. Biz o baradaky faktlary dolanyp geleriz. Ýöne şu kartada bizim sizin görýän zadyňyz şu esasy şu ýol Türkmen we Şaý ýoly, ýene şu aşağı tarapa berdengi tarapy. Ene buňam şu ýokary aňalyk diýen ýerem, ene şu merkeze tarap, Aşgabatyň merkezine tarap diýen ýer.
Ana şu çatnaşygam şu wakada ine şu merkezden bärik gelende ýa-ni Mir rayony başlayan ýa şol Mir birin başlanýan ýerini. Inni bir aýtdyk şu waka hakykatdanam bolupdyr diýip biz tasdiklap bilýärdik. Inni onu biz näme esaslanyp aýdy bilýäs. Onu odaly bilen şu taýda ýaşaýan yerli ýaşaýjylaryň öldürem tasdikladiler. Men şu taýda ýaşaýan käbir tanışlam ama men olaň atlaryny aýdy biljek däl. Ýöne şolar şu 2000-nji ýylyň 25-nji noýabryna ir saat 7-lerde şu taýda atışyň bolandygyny tasdikladiler. Başga ýerde däl ediljine şu taýda. Şu taýdan geldi diýär şol atışyklaryň sesi. Ondan soň şu wakany şu taýda hakykatdanam Niýazowyň şol maşin kolonnasynyň öňüni saklamaklyga çalyşylandygyny, hatta şu waka gatnaşan o asly Orta asylly, ýöne Amerikada ýaşaýan Leonid Komarovski diýilen jurnalistam şonu tasdiklady. Leonid Komarovski biz geçen gepleşiklerimizde aýtdyk, şol wakanyň esaty guramaçlaryndan biri bolan Guwan Şumaýewiň dosty, ýagny biznes partneri, ol 90-njy ýylda şol näme bilen tanışypdyr, dostlaşypdyr. Guwan Şumaýew bilen ne şu Leonid Komarovski diýilen adam şu suraty tanışypdyrda. Ondan soň şol biznes işlerini ýola goýupdyrlar, feodalitaty edip başlapdyrlar. Soňra bular şol Niýazowy agdaryp häkimiýeti basyp almak kulkuluna düşenlerini, ýani Şyh Muradowyň ýol başçylygyna bunam çağırýarlar şoňa goşulmaklyga. Sebäbi bilam peýdal adam birinciden aýan kyn gurnap beren adamdan bir maşgalaň, ýagny Jumaýewiň maşgalasynyň biznes partneri, o aňyrdan daşary ýurtdan haryt getirmeklikde, öýdara paýlaşmaklykda onun öňüm ullukan hizmetdaşlyk edip beren adam şu maşgala bilen. İkinciden bu jurnalist adam öz döwründe makale ýazat edip ortadan telewizion üçin bir senariýalar ýazyp özün tanadan adam jurnalist ýokmunda. Ýöne jurnalistlik işini taşlaýar da biznese başurýar da baýamaklygyň uğruna çykýar. Ondan ene şolam şu wakada şu wakaň ideýany bilen Aşgabatda tutsak edilýär. O taýda 5 aýlap tutsaklykda oturýar. Ýagny noýabryň 26-synda tutsak edilip 2003-nji ýylyň aprel aýynyň 24-nde şeýlem tutsaklykda saklanýar. Soň aprel aýynyň 24-nde näme boş edilýär? Aprel aýynyň 24-nde ýagny şoňa şeýlem boýunda bir näme goýulýar? Niýazowyň rejimi tarapyndan şert goýulýar. Sen şu bolan wakalary jikmejik beýan etsen, bir kitap ýazsan, hemme materiallary suwdyň prokuraturaň derine materiallaryny hemmesini sana berjek. Özüňe öz bilýän zatlaryň içine goşarsyň. O sen hakykaty ýazýarmy ýa ýalan ýazýarmy biz onu barlar, okap durur. O sen hakykaty beýan etsen, onu sen çykarsyň şo kitaby gotarandan soň. Onuň şon onu etmeseň biz sen goýup berjek geldi. Üstesinde Niýazowyň rejimine Amerika tarapyndan basyş görkelýär sebäbi Leonid Komarovski Amerikan raýaty şo wagt. Ýagny goşa raýaty hem Ortaýyň raýaty hem Amerikan raýaty. Onuň şo 5 aýyň dowamynda Leonid Komarovski kitap ýazýar. O kitabyň ady Terakt Aşgabat diýilip atlandyrylýar. Şol soň çapam edilýär başlaň. Şu taýda şu kitabyň daşky jiltiniň suraty şu Terakt Aşgabat diýip orça çykýan Leonid Komarovski diýip duranlar 25-nji noýabr 2002-nji ýyl diýip ýazylgy. Ýagny Aşgabatda gurnulan terroristik hüjüm, terakt diýmek terroristik hüjüm bolýar. Şu kitap soň 2004-nji ýylyň ýanwaryna çapdan çykýan. Şol Aşgabatyň da umman Türkmenistanyň kitap dükanaryna şunu görenler ama şunu satyn alanlar ama ondan inni şu 5 aýdan soň şu kitaby ýazandan soň buny göýberýärler. Ýani Amerikanyň ilçihanasyna barmak bilen, şoňa gatnaşmak bilen göýberýärler. Ondan şondan soň şol türmeden Türkmen türmesinden çykandan soň Moskwada olup gelýär. Şo taýda da ilkinji beren interwýusy ýene şu Izvestiýa gazetine 2003-nji ýylyň 11-nji may aýynda beren interwýusy boldy. Ol interwýum ubiwat Niýazowa nikto не собирался diýär. Yani Niýazowy hiç kim öldürjek bolup finansmat diýilip atlandyrylýar Leonid Komarovski diýip. Ýene şu taýda göwrümlüje töhfetdeşlik bolupdyr. Şu töhfetdeşligiň teksti şu taýda bir garşyrak çykypdyr. Şu taýda görüşüňiz ýaly habarçyň ýa-ni jurnalistiň berýän soragy bilen Leonid Komarovskiň berýän jogabynyň arasy açyklashdyrylmandyr da. Şundan garşyk çykypdyr ýa-da şol wagtyň geçmegi bilen şu taýda bir nemerak nähal, teknik nähal, göz çykan üçin şonu ýaly men şonu kopýalap alyp edil şo duruşyny
tayhallaştırıp men şutada fail görünüşünde, yani Word fail görünüşünde yerleştirdim. Ne şutada jurnalistin berýän sorawlary gara rak görünüş hatda renkte berilen, oňa Leonid Komarovskiň berýän jogabym şutada açygyrak renkte. Şonu siz şu videoň aşagyndan tapardyňyz, şoň çelgetini şoňa öňüňizde kompýuteriňizde da ýükläp bilersiňiz, oňa telefonuňyzda da ýükläp bilersiňiz ýa-da açyp okap bilersiňiz. Men bunu tide şu açygyrak bolmagy üçin aýdýan. Üstüne ondan biz ýene näme esaslan? Ýa birinciden şol Leonid Komarovskiň şu boşak gelenden soň eden çıkışları var. Taýjak çıkışları. Ýani ilkinji beren interwýusynda men hem şun aýra tünüsü çekýän. Sebäbi ýa boşak gelen adam intak ýalan sözlemäge kän bir taýýarlyk görüp ýetişmedik ýaly. Men hem şun ýalan sözlemäge diýen sebäbi Komarovskiň soň aýdýan zatlary belli bir wagtdan soň odol kaýdanlaryna garşy gelýän zatlarym bar da. O taýda bir hili şol hakyky bolonlary bastyr ýüstür etjek bolmak ýaly ýa-da şo. Şondan hem görünýär, şo taýda hakykatdan hem şolar ýa-da terakty. Yani Niýazowa garşy hüjümi amal aşyrjak bolup durlar, gurnap durlar, ýene başa barmandyr. Soňa şonu yumorly jok bolýar bir ýerde boyun alyp goýberýär, taýýarlyk görmedik ýaly. Ondan soň ýa bir ýerde şol öň kaýdandadyny ýatdan çykaryp, soň şo bir zady başgaça edip aýdyp otur. Şonu ýalatlar görmek bolýar da. Onuň şoň üçin men ilkinji ýanky şoň beren ilkinji interwýusyna näme aýratyn, ýanky aýdyşym ýaly ünferýän. Şo taýda ýaňy Türkmenistandan çykyp gelen adamyň aýdýan sözleri da bir hil taýýarlykty. Käbirdatlar boyun alýan ýaly edip aýdýar da. Şoň üçin men şoňa ünferýän. Bolmasa onuň başga da bir giden interwýuleri bar. Şo waka bilen baglanyşykly. Gurrun gören datlary bar. Olardan hem käbirlerinden men gepleşiň dowamyna sitatlar getirer. Ýöne şoň üçin ýöne özellikle ýa şo izwestiýa gazetine şol 2003-nji ýylyň 11-nji maýynda beren interwýusyny men size el ýeterli etmekligi makul bildim. Ondan inni beýlek seçmeleň birem diýdik, ýa-ni salgylanjak bolsaňyz, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň taýýarlan daklady şo barada. Niýazowyň geçiren hökümet maslahatyna şoňny dogry daklady baş tutaydy. Olam Fergana Newsweek internet saytynda şu öz döwründe şo döwürde çap edildi. Bulam hökümet maslahaty 19-njy dekabrda geçýär 2002-nji ýylyň. Başlan 18-nji dekabrda geçýär hakykatynda hökümet maslahaty bolýan. Ýöne şoň teksti şol edilen daklad bunam şo wagt Gurwanow Atajanowa baş prokuror bolup işleýärdi. Şo taýýarlaýar. Şolam Niýazowyň öňünde hökümet maslahatynda hasabet berýär 18-nji dekabr 2002-nji ýylda. Soňam şoň tekstini ertesi gün 19-njy dekabrda Neytralny Türkmenistan gazeti, ýani rus dilinde çap edilýän gazeti çap edýär. Ondan hem kopyalap alıp käbir habar agentlikleri şonu öz saytlaryna yerleşdirdiler. Şolaň birem Fergana News internet saýty boldy. Şutada şoň Gurwanow Atajanowyň beren hatabatynyň dolu teksti şutada yerleşdirilen. Hemme jikmejikli getirilýär. Indi men buna kaydylýan hemme zatlar dogry diýip biljek däl. Ýöne men şuna baka beremde, Atajanowyň şu hatabatyna baka beremde men Leonid Komarovskiň soňky geçen 20 ýylyň dowamyna dürli habar agentliklerine ýa habar terişdelerine beren şu waka bilen baglanşykly beren interwýulerini öwrenýän, şoň bilen deňeşdirip görýän şu Gurwanow Atajanowyň Niýazowa beren şu hatabatyna kaydylýan zatlar bilen şoň aýdýan zatlary gawat edilýärmi? Näme derejede gawat edilýär? Nirde şol çapra gelýän bolsa, şolaň haýsy tarapyň aýdýan zady dogrurak bolup görünýär. Atajanowyň şu taýda getiren maglumatlary hakykata ýakyn görünýärmi? Ýa-da Komarovskiň, sebäbi ýa kaýjymýaly Komarovskiň köp ýerde sapalan atýar, ýagny hakykaty bir ýerde dilinden saptyryp, bir ýerde soň ýygyny aljak bolýan ýaly zatlar edýär. Şo taýda da onuň şol ýetmezçiligi, şo taýda boşlugam Gurwanow Atajanowyň, ýagny baş prokuroryň şu beren hasabatyna maglumatlaryny doldurup bolýar ýa-da anyklap bolýar. Berden gaýdýarmy ýa ýaňdatýarmy hal üçin Komarovskiy. Onda şo taýda Türkmenistanyň baş prokuraturasy näme diýýär şo barada. Şu zatlary deňeşdirmek bilen men bir hil öz boluşly şol wakalaryň zanjirini men tapdym. Ne bir özümçe da men şo gepleşikde de şu ýanky Komarovskiň hem bir giden interwýulerini ýanky esasynda hem
şu baş prokuraturan taýýarlan şu hasabatynyň esasynda gurrun etmekçi. Ondan galan da adam sizin özüňiz şödersiňiz, on odatlaryň haýsynyň dogry haýsynyň hakykata ýakynrakdygyny, haýsynyň toslama ýakynrakdygyny ony sizin özüňiz şöňmeli bolmaly diýleşler. Indi biz aýtdyk şol Leonid Komarovskiň şu ilkinji beren interwýusynda beren bir gyzykly zatlaryň bardygyny aýtdyk da. Indi Leonid Komarovskiň şu interwýusynda näme diýär, nähil zatları men ünsüm çekdi, nähil zatları ünsümi çekdi men şonda. Şonda Izvestiya gazetiniň habarçysy soraýar Leonid Komarovskiňdan. Siz diýär şo taýda gurnol jok bolnan, ýagny taýýarlanan şol dilluşukdan habarladyňyzmy diýär. 23-nji noýabrda 2002-nji ýylda şol dostuňyz Guwonç Jumaýewiň öýüne mehmançylyga baraňyzda diýär bolýan. Ol şey diýär. Я узнал об акции уже в Ашхабаде, дия. Накануне 24 ноября. Мы с Куванчем были на дне рождения у его племянницы, затем поехали в дом к его отцу, старику по имени Розы. Men ya bu gurnolyan dillu şukkara da diye şota Aşkabada baramdan soň bildim diye, yani 24-nji noýabrda diye, yani şo waka gedil bir gün ýany bildim diye. Ondan diye men ya şoň Guwonjyň diye ýegeni bir gyz ýegeniň dowlan güne kendiye elki men şo taýak gitdiler diye, ondan soň men niye Guwonjyň kakasy Rozy Jumaýew diýýäniň öýüne gitdiler diye. Onuň şo taýda şuň aýdyşy boýunça ilkinji ýygnanşyk, ýagny şo dilluşujylary ilkinji ýygnanşygy ilki şo Rozy Jumaýewiň öýünde bolýar. O taýda da şuňa aýtmagyna görä Komarovskiň 10-20 töwereg adam ilki şo taýy ýygnanşdy diýär, ilkinji ýygnanşyga. Ondan soň потом мы поехали в дом, где находился Борис Шихмурадов. Soň biz diýär Борис Шихмурадовň ýerleşýän öýüne gitdik diýär. Olam Iklimowyň öýünde şo wagt. Ola geçen kepleşikdim aýdypdym da şo ende oňa da barar. Oňa da barar, näde Iklimowyň öýünde peýda bolýar. Пробыли там около часа, o taýda diýär bir saat ýaly wagty sarf etdik şo ýygnanşykda diýär. Şol разговор о предстоящей акции. Yani o taýda diýär şu häzir öňde innik gün planlaşdyrylýan bir aksiýa diýip adlandyrýar da. Bir çäre barada gurrun gitdi diýär. Что люди устроят демонстрацию перед зданием Меджлиса, то есть парламента. Ягny diýär adamlar diýär şo Türkmenistanyň meclisiniň, ýagny parlamentiniň öňünde demonstrasiýa geçirjekdiklerini aýtdylar diýär. Şoňa taýýarlyk görýän. Soň попытаются войти внутрь, переговорить с депутатами. Soň şol demonstrasiýadan soňam diýär şoň barşynda da diýär meclisiň jaýyna girjekdiklerini hem deputatlar bilen gurrun geçirmeklige ýynaşykdyklaryny aýtdylar diýär. 24-üne. Что туда же привезут президента Туркменистана Сапармурата Ниязов. O taýgam diýär Türkmenistanyň prezidenti Saparmurat Niýazow hem getirjekdiklerini aýtdylar diýär. Herediňi şuňa aýratyn ünslerin adamlar. Öýde boyun alyp otyr şo waka gatnaşan adam, şo waka hakykatdan hem gurnolanyny, ne käbir adamda men bunu hemşin aýratynlygy taýan. Käbir adamlar men geçen şu gep eşikler tapbarymyň geçenki bölümleriniň aşagyna kommentariýa ýazanlaryna da ay o waka Niýazow gurnanlar, ay o waka bolan näler, toslananlar, eýledir, beýledir bir hili pikirler aýdýarlar da. Şu taýda şol adam Niýazow tarapyndan toslanylmanlygyny, şo waka gatnaşyp tutsuk edilip, ondan soň tutsuklukdan boşak gaýdan Amerikan raýaty Leonid Komarovskiň öýüne aýdyp otyr dili bilen erkinlikde gedip ýörkä, orsyada gelenden soň. Soňam şunu tasdikleýär. Şo hakykatdan hem şoň plany biçildi, biz ýygnanşdyk, iki ýerde ýygnanşdyk. Niýazow hem tutup getirmeli diýilýän plan biçildi diýär. Что туда же привезут президента Туркменистана Сапармурата Ниязова. Yani şu meclise deputatlaryň öňüne getirip, kelletini ýalaňaçlatyp oturtmak, şoňdan hataba soramak. Ine şon täsdiklap otyr. Ondan jurnalist soraýar, ýa-ni Izvestiya gazetiniň jurnalisti soraýar. Вы принимали участие в акции? Soň diýär siz diýär şol gurrun edýän aksiýaňyzda, ýa-ni şäherinde gatnaşdyňyzmy ödüňiz diýär. Ýagny 25-nji noýabr günni. Olam aýdýar, да, утром меня разбудил Гувонч Жумаев, и мы поехали в Меджлису.
O diye İRRT'den menye Guvanç Cumayev tudurdu diye, ondan biz de meclise taraf gittik diye. Там собралось несколько десятков человек. Вот эти он норчадом ягнаны некенне простояли, не выходя из машины. 30 минут, то есть с 6:50 минут до 7 часов 20 минут утра. Biz diye o tayda diye bardık yığınlaştık yöne maşindan çıkmadan oturduk diye. Yarım saat diye yani 30 minut diye yani 6 saat 50 minut teorikte bardık da 7 saat 20 minut yani irden 7 saat 20 minut çendim oturduk şu tayda. Потом разъехались. Son dargadık diye. Ne için? Акция как таковой не состоялась. Акция değil yani, çare değil yani başa бармады diye. Просто хотели каким-то образом привести Niязова в meclis. Biz diye ne hildirur yol bilen Niyazov'u diye meclise getirmekçidik diye. Yani şu tadı şu başa barmadı diye da. Onun yine de haberci oraya bundan. Как можно привести президента куда бы то ни было, тем более деспота, когда самое ничтожное посягательство может быть истолковано как покушение? Siz diye ne edip diye o hayta durur yurdun prezidentini getirmeyin gurrun ne diyeniz üstüne de diye o despot yani diktatör prezidenti diye onu getirmeyin diye gurrun edip biliyeniz. Sebebi diye tehelcecik kurşolar ya finansiyonu öde diye oluyor diktatöre karşı edilen bir yank kastedişlik hükmünde de diye hesetlendirip bilecek zada oluyor. Siz onu niye edip amalaştıracak oldunuz? Onun şu taydan teredin şu tayda Гитлер bilen deňeşdirme getirýär Leonid Komarovskiy. Всё зависит от точки зрения. Baydan adyňyz diye belli bir nukta nazara bagly ya. Вот скажите diye. Когда в 1944 году группа немецких офицеров засунули Гитлеру бомбу под стол, это был теракт? Leonid Komarovskiy öýe sora berýär. Olay diye. 1944-nji ýylda diye Nemis ofisierlerinin bir toporu diye Gitler'in stolunun aşağına diye bomba sokup şon partlanlarına diye. Şo diye terakt dip hesapläp boljak şol işi diye. Yani terörist bir terör hücumu dip diye. Onun habarşamay diye по форме безусловно diye. Yani bir gurnoluş görünüşü boyunça o diye onu terakt dip hesapläp boljak diye. Leonid Komarovskiy mongule alalaşanok. Leonid Komarovskiy, а я думаю, что это был акт отчаяния, когда люди понимали, что страна гибнет из-за одного кретина. А менне bunne adamlaryň diýe çykgynsa diýagdaý sebäpli ýudurmaga mejbur bolan işi hadaplaýan diýe. Ýagny diýe adamlar diýe haýtadyr bir kemakly sebäpli öz ýurtlarynyň diýe elden gidip barýanyny düşünenlikler sebäpli da когда diýe что страна гибнет из-за одного кретина. Кретин demek ýa-ni akıl taýdan kemis bir adam diýmek bolýar da. Когда нет возможности изменить ситуацию демократическим путем, а любое инакомыслие преследуется, тогда оправданы любые действия. И Leonid Komarovskiy diye, haçanna diye demokratik yol bilen diye, ýagdaý üýtüdip bolmaýanmy şo ýurtda diye. Hemem diye itlenlik bir diye başgaça pikirlenmekligem iýdarlanýan bolsa diye, repressiýa edewar edilýän bolsa. Onu diye şonu real ýagdaýda. İtlenlik bir çäre diye, yani şol döwletler, yani şol diktatora, yani şol döwlet liderine garşy ulanjak itlenlik bir çäre diye оправданы diye, yani esaslıdır diye. Onu diye şu taýda hiç onu gadagançylyk bolup bilmedi diýmek bilen şunu men ýa-ni şunu ýene bir gede gaýdýan. Şu taýda şolar ýaly iş ediljek boldy diýip ýa-ni boýundan otyr Leonid Komarovskiy öýdi. Şolar ýaly ýagdaý emele geldi Türkmenistana diýip hasaply, ýani daşary ýurdun raýat aýdy otyrda. Indi Gitler bilen deňeşdirip, şo Gitler öldürjek boldylar ha diye. Şo diye terakt teröristik ýa-ni terror hücumu diýerler Gitler'e garşy gurulýar. Olýa adamlaryň çykgynsyzlyga düşüp bir çäre ýagdaýda, ýa çäresi ýagdaýda diýe insan ýüzürende ady boldy şol Türkmenistanda da şolar ýaly ýagdaý emele geldi diýen diýip şol gytaklaýan ýagdaýda şey diýär da. Şoň üçin ýa-ni izleste hadiýetiniň habarçysynyň sora ýerlikli zat olýar diýe. Nädip bolýar diktator bir Türkmenistanyň diktator liderini prezidentini tutup meclise getirmek çydyňyz diýär da. Ol bir boljak zat bolýar. Güçüne getirmeli.
Olam şoňa jogap edemem ýa-ni ýalaydy ýa. Şolar ýaly adama gedek gelende, ýani niýada ýaly adama gedek gelende islenip çäre ulanyp bolýar. Bir de şonu ýerlikli diýip atapdyýar diýe. Diýmek şo çäre hakykatdan hem gurulanypdyr. Şona mana şoňa gatnaşan adamyň özi, ýani Leonid Komarovskiy tasdiklap otýar. Indi men aýtdym şol Leonid Komarovskiy soň käbir ýerlerde özüne garşy gidýän ýeri bar diýdim-de. Indi aradan şu wakadan 10 ýaşyl geçenden soň indi şu ýanky töhfetdirşlik 2003-nji ýylda bolanlar, 2017-nji ýylda bolýar bir töhfetdirşlik, ýani aradan 14 ýyl geçenden soň Fergana News ýanky internet neşerine interwýu berýär Leonid Komarovskiy. Olam Çujaya svadba diýip adlandyrylýar. Ýani ady şu töhfetdirşligiň ady, ýani kesekiň toýu diýildi. Şu taýda ýani ýene sonra bu ýani Fergana News neşeriniň habarçysy sonra ber, ýani Leonid Komarovskiy. Siz ýa şu öňkü izleyişçi gazetiniň habarçysyny sonra berýär. Siz ýa bilýärdiňizmi diýe baraňyzda şolar ýaly dadyň boljakdygyny, hökümet agdarylşynyň. O diýe я знал, что Шейхмурадовым задумали провести мирную демонстрацию возле парламента с требованием соблюдать туркменскую конституцию. Мен не bilendadım diye Şейхмурадов'un başçılığında şoňule bilelikde diye parahatçılıklı yani parlamentin yanına parahatçılıklı demonstrasyon geçirileceklerini bildim diye o da edilecek olan adam näme diye требование соблюдать туркменскую конституцию. Yani Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň düzgünleriniň bir jaý edilmegini talep etmekçidik. Talep etmek çekenler diyen oluyor. Кроме того, в начале разговора Борис Шейхмурадов попросил меня открыть дискету с материалами, которые он привез с собой. На компьютере Климова не было программы для ее распаковки. Штады yine bir gıdıklı burada tasdikleýär. Борис Шейхмурадов öz çykyşyny öňünden ýazyp ýany bilen getiripdir Türkmenistana. Onun şotan Klimov kompýuterini açyp bilmeýändirler, ýani diskde menden haýyş etdiler diye. Şonu açıp vermek diye, yani файли. Я взял дискету, ушел в другую комнату, где стоял компьютер, и провозился там довольно долго. И когда я наконец вышел к собравшимся, их было, может, человек 20, то они уже обо всем договорились, в комнате шло чаепитие. Тоң diye men ýanky diye disk açýanşam radyan birden wagt geçdi diye, ondan diye men ýygyna gatnaşyp bilmedim, men başga oturdum diye. Toň diye ýanky işi bitirip ýygyma geldim, onuň ýygyna gotarypdyr diye, otaýda diye bir 20 töwerek adam diye maslahat edipdirler. Olar ama soň ýöne çaý içip oturan ekenler diye. Neteredin şonun 10 ýaş ýyl öň izleýişçi gazetine beren interwýusynda başga da diye. Ol men 2 ýygyna da gatnaşdym diye. Rozy Jumaýew diýen ýaşlyň öňüne 2 ýygyna da gatnaşdym. 10 ýaş 20 tane adam bilen oturup gurrun etdik. Soň Klimowdan öýüne gelende de Şeyhmuradow da bilen maslahaty men gatnaşdym. O taýda näme gurrun edildi? Niýazowy mejlise getirmek hakynda gurrun edildi. Mejlisiň jaýyna girmek hakynda gurrun edildi diýip bir gurrun edýär. 10 ýaş ýyl mundan. Soň Fergana News neşrine beren interwýusynda da aýdýar. Yok diye men olan gurrunu dinlemedim, men başga otogda boldum diye. Men olan näme etjek bolanlyklaryny eşitmedim diye. Diňe o çaý içip oturýarlar, oňa men ol otogdan ol otoga geçdim diye. Yalan söýdi ya, terýär. Görýärmi, näme üçin indi şol atlarda ştada töýdük şapral gelip biler. Sebebi ni şol öňkü dilinden sapdyranlardan näýden almaly? Ýagny men olar ýaly bir kanuny işe gatnaşmadym. Men olar ýaly bir ýurdun prezidentini öldürmek dilduguşyna men gatnaşmadym. Men hiç zat eşitmedim, men hiç zat bilmedim. Oňa men gidemde de bu taýk men soň jurnalist hökmünde bardım diye. Ýani ýygyndam dinläk, ýene şoň ýanky interwýuda, ikinji interwýusynda diýýän adyny. Он где 25 ноября мы с Гуанчем встали в 6 утра и поехали в парламенту. Там уже собралась довольно большая толпа, но не тысячи, о которых потом говорилось, а человек 100-120. Мы стали ждать депутатов. Я-то пришел туда как журналист, мне было интересно посмотреть, что такое мирная демонстрация в Туркменистане, но депутатов не было. Men ne o tagda jurnalist hökmünde bardım diye. Maňa diye Türkmenistanda diye parahatçylykly demonstrasiýa geçirilişini ýa-da tyn etmeklik gadaklydy diýen bolýar. Goýa Türkmenistanda madam ýene parahatçylyk demonstrasiýa geçirilip durulan ýaly hökümete garşy. Öýle minni han gelmir men şolaňa bir demonstrasiýa, na bir tyn edýini diýip bir baran ýaly edip gurrun berýär. Öýle maýdya o taýda diye
120 teorik adam ýygnaňdy diýe. Emma başga interwýusyna onlarça adam diýe. Ýagny ýüdüň gurrun neden ok? Öden biz diýe maşynydan çykman oturduk diýenler ýadyňyzda bolsa, birinji töhfetdeşliginde. Ýagny 2003-nji ýylda beren interwýusynda maşynydan çykman oturduk. Soňam 7 saat 20 minutda ýydymyda gaýtdyk, Niýazowy getirip bilmediler diýe. Emma bu taýdan näme diýe? Soňky interwýusynda часам к 9 мы там ждали. Когда стало понятно, что депутаты на службу не пришли, мы разошлись. Biz diýe saat 9-lara çenli garaşdyk diýe ýyrsagat. Ine bu taýda da ýalan söýdüler. Hamala 9-da çenli deputatlar gelmeýändir, Niýazow hem gelmeýändir. Emma odal ondan öňkü töhfetdeşligine diýe biz 7:20 çenli diýip takik wagtyna maý diýe. 7:20 çenli garaşdyk, Niýazowy getirmediler, soň biz dargadyk diýe. Bäde da diýe biz 9-lara çenli garaşdyk, deputatlara garaşdyk diýe. Niýazowyň getirilmegine garaşdyk diýe. O günni hamala deputatlara garaşypmyşlar. Deputatlar bilen duşşok bolup durlar. Deputatlar hem gelmeýänmiş işine. Ondan ay bolýar diýip dargapdyrlar. Шихмурадова я там не видел. Но говорят, что он там был. К нам с Гуанчем подходили какие-то люди. Он меня представлял. Мне задавали вопросы, как Америка относится к Туркменистану. Я отвечал на вопросы. Ни у кого не было ни лозунгов, ни транспарантов. Все тихо стояли и мирно разговаривали. Men niye Şeyh Murat Fotadı görmedim diye. Yöne men niye Guanç Cumayev diye tanış bilişleriyle tanıştırdı şu taýda diye meclisin jaýynyň ýanynda hamala şu 100 adam teorik ýygnanypmyş. Onu Guanç Cumayev hem bunu şu taýda üçen adamdan kägirler bilen tanıştırıpmyş. O talamlaşyp daýdyp. Olaram Amerika barada soranmyşyn, Amerikaň Türkmenistana bolan garaýşyn soranmyşyn, olam soralara jogap berenmişin. Indi ýene de şu taýda ýalan söýleme bar. Näme üçin 2003-nji ýylda beren interwýusynda Leonid Komarovskiy biz maşyndan çykman oturduk diýe. Biz maşyndan çykman oturduk diýe. Men adamlar bilen guruluşdum, ýa Guanç Cumayew kimdir bilen şu taýda tanışdyryp diýen gurrun ýokdur. Bu taýda bolsa hamala indi bular arkaýyn üýşüp durupmyşynlar, dokuda çenli. Hiç kim azar bermeýänmişin. Bulara mödara ýöne töhfet edip durupmyşynlar. Iň soňunda da ay deputatlara gelmedi ýa-da öýlerine darganmyşyn. Ine şuň ödem nämen görkezýär, ýene bir gede gaýdýan. Şuň ödi, şol adamyň, şu waka gatnaşan adamyň ödüne garşy gidýändigini görkezýär, hem nähildir bir zady basyr etmek, gizlemek tynanşygyny görkezýär. Ona men oňa da düşünde bolýar ýankaýdyşym ýaly. Yine de bir ulluk gurumlu bir makalasynda Leonid Komarovskiy şu wakadan soň bir kyl geçenden soň gurumlu bir makala ýazdy. Onam aýrypdyr internetden. Men gynansak da men şu makalany göçürmeýändir. Ýöne şelgetin talap nemesini alypdyr, taklapdyr, men şoňa basýan bol çykan. Aýrypdyr. Näme üçin aýrypdyr? Täze şu taýda ýene bir takik bir daýdy. Täze şu taýda Fergana News neşrine beren interwýusynda olaýdy hamala men şu taýda Şeyh Muradowy görmedim diýe. Hakykatynda Şeyh Murat şu taýda baran, onam şu gurumly makalasynda öýü tasdikleýär. Şu taýda hatda diýär şol aňyrdan Niýazow elden typdyranlyklary hakynda telefon gelende Niýazow ýok, biz tutup bilmedik diýär onuň. Şonu diýär, şu makalasynda ýa Leonid Komarovskiy şu internetden aýran makalasynda. Ondan diýär Şeyh Muradowyň gaty diýär ýüzüýtdi diýär. Şliapasyny aldy diýär. Ýanky gelen maşynyň ýetki gapasyny açdy diýär. Şliapasyny maşynyň içine zyňdy diýär. Şo konçyny diýdi. Hemme zat gutordy diýdi. Özüni ýa maşynyň ýetki nemesine oturujuny oklady diýär. Şeýtdi de gitdi diýär. Ýagny şo ýanky habar eşitip indi Niýazow ýok, Niýazowy saptyrdyk. Niýazowy biz getirip bilemok ýok diýilen habar gelenden soň diýär. Şeýdip hemme dadynny gutordy, şo konçyny diýip diýär, ýanky şeýden işliýapatyn maşynyň ýetki oturujunyň özünden şo taýda oklady gitdi diýär ondan. Şol ana şo taýda öýü tasdikleýärdi. Indi gynansak da şo makalan aýrypdyr Leonid Komarovskiy. Näme üçin? Täze şo taýda Şeyh Muradowy görendigine maýdy. Şeyh Muradowyň özüne nähil alyp baranyny maýdy. Asoňa muny aýrýar. Diýmek, şo taýda şu zatlara indi ünsürsek, onu Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň taýýarlan, şo döwürde taýýarlan hasabatyndaky köp zatlar dogry bolup çykýar. Köp zatlar dogry bolup çykýar. Ýagny
Kamarovska gıytaklayan ýagdaýda ýankyna şok baş prokuraturan aýdýan datlaryň ähliýetini ýa-ni tasdiklap otyr. Niýat feýle salmaly, getirmeli, tutsak edip disket bar, ýanky Şyh Muradowyň etmeli çykyşy, telewizionyada goýberilmeli çykyşy öňünden ýazylypdyr diske. Onam ekidip telecenterde goýbermeli adamlar we şo taýy eritmeli adamlar. O hakda da oňa da bar ýa kimlere eritmeli eken. Inni şu zatları şeylere umumy alamyzda inni waka nähil bolupdyr. Inni men şo kartinany görüşüm, ýanky gene baş prokuraturyň hasabatynam o kapjykmejik ögrünip bu ýanky esaty şaýatlaryň biri boşak gelen, şo taýdan aňyrdan diri gelen şaýatlaryň biri Leonid Komarovskiň bir giden söhbetdeşliklerinem ögrünip deňeşdirip inni men şu waka nähil bolandygyny ýygy derli kronologiýa görünüşinde gurrun göreyim. Inni esasan şo baş prokuraturyň aýdýanlady we onuň şonu men deňeşdirýän. Inni waka şeýle bolýar. 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakasyndan öň Guwonç Jumaýew, ýagny Leonid Komarovskiň şol ýa biznes partneri hem Türkmenistanyň nomer 1-nji biznesmen diýilýän şol 90-njy ýylyň ortalarynda hemmerik eliyetdiýän, özüne göwni etdiýän Guwonç Jumaýew Lebap welaýatynyň özüniň bir dostlarynyň biri bolan Döwlet Gaýypow diýip birini Aşgabatda mihmançylyga çagyrýar. Çärjewden. Olam Döwlet Gaýypow diýilen adamam ýönemene adam däl, ol bir wezipelji adam, ol Niýat etrabynyň neft badasynyň, ýagny etrap neft badasynyň direktori. Ol doh eken Guwonç Jumaýew. Guwonç Jumaýew Aşgabatda çagyrýanda özleriniň planyny aýdýar. Yakın wagtlarda Barış Şyh Muradow geljekdir diýe. Ondan bu işte diýär sen Barış Şyh Muradowy sen geçirmeli diýär terhetden. Özbegistana geljek. Özbegistan bilen Türkmenistany terhetden üstünden geçirmek meselesini jogap berýärsiňi saňa tapşyrýan. Saňa da diýär men ýegenim Lebapda polisiýa bolup işleýän men ýegenim Murat Garataýew kömek eder hem oň dogan oglany Guwonlyk Garataýew saňa kömek eder diýär. Olary da tapşyrýar jaň edip. Şu Döwlet Gaýypow bilen hyzmatdaşlyk edin, üçüňiz şonu her zat ediň bolýyn, nädin bolýyn, Barış Şyh Muradow Özbegistana gelende şonu terhetden geçirin Türkmenistanyň içine diýip. Ondan indi Barış Şyh Muradow hem 23-nji noýabr 2002-nji ýylda Orsetden, Moskwadan Özbegistanyň Karşy şäherine barýar. O taýdanam oni maşinni öňünden tapşyrylan özbek raýatlary öz maşinlaryny aragatnaşyp punktuna, ýani peregoworny telefon aragatnaşyp merkezine getirýärler şäheriň. Ondan inni onu şo taýdan alyp gaýtmaly adamlar hem ýani şu Türkmenistandan ýani Lebapdan geçip barmaly adamlar. Inni ýani gaýdyşym diýär, ol adamlar hem ýani Niýat etrabynyň neft badasynyň direktori Döwlet Gaýypow ol inni şol Guwonç Jumaýewiň ýegeniniň öýüne bar ýa polisiýa. Döwlet Gaýypow hem öz maşynyna bar ýa, Renault maşynyna. Giýje saat 23-nji noýabr giýje saat 9-lara Tally Merjen passiýolugyna bar ýa. Niýat etrabyna. Ondan o taýda ýanky Murat Garataýew diýerler, Guwonlyk Garataýew, şoň dogan oglany. Şoň oýuna bar ýa, o taýda maşyny goýýar, ýanky neft badasynyň başlygy Döwlet Gaýypowda. Ondan şo taýda da Murat Garataýew garaşyp oturan eken, ýanky Guwonlyk Garataýewiň dogan oglany polisiýa şäheri. Ondan ýankylar 3 bolup men şurada käbir maglumatlary goşmaşy ekran açyp men seretmen bolýan, chronologiýasyna. Ondan ýankylar 3 bolup Guwonlyk Garataýewiň Ural motosikline minýärler. Olam lülkeli motosikl Ural. Ondan şoň bilen Özbegistanyň terhetini kesip geçýärler Tally Merjenine de. Özbegistanyň hem şo Kaşgadarya oblastynda Tally Merjen diýip oba bar eken. Indi şu taýda hasabatda aýdylmagyna görä. Şo taýda da buny yerli raýsowetiň sekretary Özbek asylly Howan Said Safarow diýip biri bular garşalýar öýünde. Ondan o taýda ýankylar motoruny goýýarlar, Ural motoruny ýanky
Hon Said Safarov'un maşinine minip Şeyh Muradov'u almak üçün yani ara gatnaşyk merkezine var, telefon ara gatnaşyk merkezine var ýalar. Şo taýdan onu yani maşinini alyp gaýdýarlar. Ondan getirenlerden soň bular inni yani goňluk gara taýfyň uralyna minýärler. Şo ýeň özüne o taýda ýatan oklaram, o taýda oturan oklaram da dessine gyssaly ýagdaýda şo ural motora minýär. Ural motoruňam roluny goňluk gara taýfyň özi oturýar, motoruň eýesi. On ýyky oturgujuny Barış Şeyh Muradov oturýar. On lüýül kösünde Döwlet Gaýpy bilen Murat Garataýew oturýarlar. Şeýdip bular 4 bolup 30 kilometr ýaly çöwürek ýol geçip Serhetiň boýu boýunça şo taýda bir geçelge bar eken. Serhetde gorulmaýan ýer. Şonu bilýän ekenler, ýa-ni iki dogan Garataýewlar. Şoň üstü bilen şo geçelgeni tapyp şo taýdan geçip ondan Niýaz etrawynaky Tally Merjan obasyna gelýärler. Goňluk Garataýewyň ýaşaýan ýerine, Daýhan birleşigi, ýa-ni Tally Merjan Daýhan birleşigine. O taýda da Döwlet Gaýypow Şeyh Muradowy şol öz Renault maşynyna mindirýär. Ýanyna da ýa-ni Garataýewyň birini alýada. Amderiýa pas ýoluny, Niýaz etrawynyň Amderiýa pas ýoluny gidýär. O şo taýda ýaşaýar eken, näme özi Döwlet Gaýypowyň özi. Ýa-ni Newtebadaň başlygy 53 kilometr ýol geçip. Onuň öýüne gelen soň şo taýdan Döwlet Gaýypow Gonç Jumaýew jaňa diýär Aşgabada. Myhmanyň geldi, myhmanyň bizde indi şuň bar ýa diýip, şunyň günüň dogamynda. Indi bular indi daňdanlar indi, daňda indi ýem ýar gijeniň geçdi wagt. 23-nän 24-üne geçirýän gije. Noýabryň. Onuň şo gijede Döwlet Gaýypow ýa-ni öz idarasynyň maşynyny sürýän şofýory, ýa-ni sürüjüsiniň dogundan haýyş edip, paltawy hatam diýen birinden haýyş edip, şol ýa-ni şoň maşynyna mindirip Şeyh Muradowy BMW maşyny, BMW 320 katyny maşyna mindirip şoň maşyny şuny äkidip berdiýär, ýa-ni şähere, Türkmenawat şäheriniň dünýä badaryna. Olam şonu alyp gaýdýar, ýanyna da ýa-ni Garataýewyň biri minýär. Döwlet Gaýypowyň öweden minýär. Odan bular ýer sagat daňdan sagat 4:30-larda 24-nji noýabrda dünýä badaryna barýarlar. Indi dünýä badaryna da eýýäm Gonç Jumaýewyň başga tanyşlary garaşypdyr Şeyh Muradow. Indi olar öz maşynyny onu Aşgabada alyp gaýtmaly. Indi olar kimler? Dünýä badaryna garaşyp duran adamdan biri Gonç Jumaýewyň ýakyn dosty Nur Muhammed Oradgelliýew. Ol Aşgabat şäheriniň odolky mehemiyetçiligi, ýagny Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgäri, odolky işgäri. Ondan oň ýanyna ýa-ni Nur Muhammed Oradgelliýewiň ýene bir dost we any durdy, any Fehedow diýip olam Aşgabatly. Ondan olaň ýanyna da Maryň Şatlyk pasiýologyny Mar welaýatynyň Türkmen Burgaz Trestiniň direktory Recep Nurgelliýew diýip. Maşynam şoňky. Maşyn şo Marly Recep Nurgelliýewiň Jeep maşyny. Olar şoň maşyny bilen barýarlar. Ondan bular şo 4 saat 30 minutda daňdanlar ýola düşýärler-de 6 sagatyň dogamyny takmynan 10:30-da da ýerdenem Iklim öýüne gelýär Aşgabada. Iklim hem Aşgabadyň ikinci Selin Prayezdi diýilýän köçeň 8-nji jaýyny. Şo köçeň ady Prayezdi. Prayezdiň ady Staroy Selin Prayez diýilýär. Şo wagtlar. Häzir bilemde üýtüdilendir. Şoň 8-nji jaýyny ýaşaýan eken şoňa getirýärler. Indi şu taýdan ýüşen adamlar esasy şol soň suud edilenle tutulanyna ele salyp tutuk edilip höküm edilenle türme esasy iň köp tutukluk möhletini alanlar şolar. Esasy ýanky gurrun edilýän adamlar. Indi bular kimler? Indi öz-özünden düşnükli Barış Şeyh Muradov şu dadlar esasy gurrunojy hökmüne ömürlük türme tutuklugyna höküm edildi 30-njy dekabrda tutulandan soň. Ondan Iklimow
Yani Barış Şeyh Muratov hem mihman kabul edip hem öýünni ýygnak geçirden şu zatlarym esasy kardan ýerleýän adamdan biri hem şol naýomluklar var, ýa hakyna tutulan ýaragly adamlar Türkiýeden, Çeçenistandan gelen oňa da barar. Olaram öýünde saklap, ýdirip içirip saklan, iklim tip hataplanýar. Olam ömürlük turma tutulgyny soň höküm edildi. Ondan şu zatlary ýene koordinirläp beren esasy adamdan biri Guwans Jumaýew, olam ömürlük turma tutulgyny soň höküm edildi. Ondan oň ýanky dosty, odalky Mehmeşnik Aşgabatly Nur Muhammed Oradyliýew, olam ömürlük turma tutulgyny höküm edildi. Ondan oň ýanky dosty, şoň ýany bilen Türkmenabada Barkaydan anladırdı, Sehedev, olam ömürlük turma tutulgyny höküm edildi. Ondan jip maşynyň eýesi, ýanky Marly Recep Geli Nurgelliýew 22 ýyl turma tutulgyny höküm edildi. Görşüňiz ýaly, şurada 5 tane adam şu ýöne ýankyjy toporun, gurrun neden toporumyň içindäki 5 adam ömürlük turma tutulgyny höküm edilen adamlar. Ýene bir gedek. Olar Barış Şeyh Muratov, Iklimov, Guwans Jumaýew, Nur Muhammed Oradyliýew, hem Anna Sehedev diýilýänler. Inni ýygnak awşama ýakyn ýanky Leonid Komarovskiň aýdyşy ýaly ilki Rod Jumaýewiň öýünde geçirilýär, bir topar şo taýda ýüşýär. Soň bir näme giýjirägem Iklimovň öýünde geçirilýär. İkinji ýygnak. Inni Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň maglumatyna görä jemi şo ýygnaklara gatnaşan adamdan sany 38 adam eken. Inni bini bin tasdiklap biljek däl ýöne ýanky Leonid Komarovskiň gurrungynyň hem eger netije çykarsak şo Rody Jumaýewiň öýüne bir topar adam ýygnandy 20 töwerek diýär, soň Iklimovň öýüne ýygnandy diýär 20 töwerek adam diýmek. Şolaň hemmesini goşsaň ikisini 40 töwerek adam bolýar. Ana baş prokuraturaň hem aýdýany maglumatym şol 38 adam ýygnanypdyr diýär. Jemi şol dilluşugy şol birinji şol giýje 24-nä giýje planlaşdyrylanda soňam ertesi ýerden 25-ine ýola düşülenine bular 3 ýölega bölünýärler. Inni birinji topar 10 ýaş adamdan ibarat, olar Türkmen başy şa ýoluna çykmaly. Niýazowyň ýanky maşyn kolonnasynyň öňüne päs gelçilik döredip şo taýda gorawny atyp öldürmeli bolsa öldürmeli, ýa-da olaram tutsak etmeli. Ýöne esasat niýazy ele salyp şonu mejlisiň jaýyna getirmeli. O topar 10 ýaş adamdan ibarat. İkinji topar 10 ýaş adamdan ibarat, olar ýagny mejlisiň ýanyna barmaly ýerleri şo taýda mekan köşkü, Merkezi Bank hem mejlis bir-birine ýakyn ýerleşýär da goňşy. Ana şo töwerekde bolmaly, mal garaşyp durmaly. Şol mekan köşkü bilen mejlisiň jaýynyň ýanyna, Merkezi Bankyň töwereklerine. Olam 10 ýaş adamdan ibarat diýip, niýazy getirilenden soň olar hemmesi ýanky niýazy bilen bilelikde mejlisiň jaýyna girmeli, şo taýda ýygnak geçirmeli, onam telewizionydan görkezmeli. Üçüncü topar ol 8 adamdan ibarat topar, olar telewizionýaň diňine ýanky telebaşynyň ýanyna garaşyp durmaly. Ýani niýazy tutsak edildi diýilen habar baran wadyna telebaşynyňa girmeli, ýani telesentre girmeli. Şol Barış Şeyh Muratowyň öňünden taýýarlanyp goýan çykyşynyň ýazgasyny halka eşitdirmeli, şoňa goýbermeli. Ýani video ýazgasyny, audio ýazgasyny umman şonu halka ýetirmeli. Inni tora ýa çykýar, bolýa niýazy tutuldy ýa öldürilmi? Şeýle diýilen ýagdaýynda olary telesentre goýberjek barmy? Oňa telesentre mi goralýandyr, oň gorawşy bardyr. Şoňa protorawa baş prokuratura şeýle jogap berýär. Şu dilluşuga gatnaşan hemme adamlaryň ýanyna diýär şo wagt okatýan ýara bolupdyr diýär da. Jemi şolan gelindäki ýaraglaryň jemi sany okatýan ýaraglaryň diňe sany pyçak eýledi. O ýaz pyçak atlary diňe okatýan awtomat, pistolet hem av tüpeňleri şolan jemi sany 51 sany tüpeň diýär, soň 50 salyndy diýär da. Inni şolar öňlerine päsgelçilik dören ýagdaýyna atmaly ekenler. Indi bu baş prokuraturaň aýtmagyna görä men onu tasdiklap biljek däl, inkar edebiljek däl. Indi soň indi waka nähili bolýar? Niýazowyň geljek ýolunyň uğruna
Bir çapar uğra diýerler. Olam Annamrat Hatamov diýilýär. Ol Annamrat Hatamov hem şo döwürde Türkmen Suw Desga Institutunyň baş injinieri bolup işläp ýören adam. Öz ulowyny Arçavil Şaýoğlu'na barmaly. Şo taýda Arçavil Şaýoğlu'nyň uğruna bir ýerde amatly ýerde durup, ýoluň garasynda durup, Niýazowyň şol aňyrdan Pöwrüden gelýärmi, geçýärmi şol şoňa syn edip durmaly. Şo geçen ýagdaýynda, deňinden geçen ýagdaýynda kod sözüni aýtmaly. Ýa-ni Annamrat Hatamow Guwunç Jumaýewa ýetirmeli. Ýani men işe uğradym diýmeli. Ondan şol ir sagat 7 bolup barýaka Niýazowyň kolonnasy, ýa-ni maşyn kolonnasy deňinden geçýär, olam habar berýär. Ýa-ni Mir 1-de garaşyp oturan, ýa-ni şol aýtdyk Türkmen başy Şaýoğlu bilen Maladyozny diýen küçüň çatragyna edil şol Aşgabat kanalynyň ýakyny bolýar. O kanal boş diýer, Gur kanal. Şo taýda garaşyp durmalylar, şolaň öňüne böget durmaly. Ana şo ýan kaýdyşymy diýäli indi bi ýokardan Arçavil Şaýoğlunyň Türkmen başy Şaýoğluny öwürlen wagtymy ýa öň aňyrakdymy umman ýanky Annamrat Hatamow diýilen adam Niýazow diýen nokta men işe uğradym diýär-de beýdime ana şo Niýazow barýa diýmek, men deňinden geçdi diýmek. Bularam aşagdaky ýanky Mir 1-de garaşyp oturanlaram taýýar durlar, ondan aňyrdan ýakyndan uğraýar, ýanky kolonny, ýanky maşyn kolonnasy bolýan. Kamaz maşyny bilen Türkmen başy Şaýoğlunyň edil orta arasyny kesip saklaýar. Indi şu taýda Kamaz maşynynyň Farahat Iklimowyň adyna registrasiýa edilen maşynlygynyň Sapar Iklimow özüniň 2000-nji ýylyň 5-nji dekabrynda Izvestiýa gazetine beren interwýusynda tasdikleýär. Hakykatdan ham Farahat Iklimowyň adyna Kamaz maşyny bar eken. Şolam soň prokuraturaňam derňe günnede şo maşyny geçýär, şo maşynyň nomery geçýär. Ine şonu şo Kamaz ulanyp durlar diýip. Ýöne o taýda Sapar Iklimow o Niýazowyň öz adamlar alypdyrlar diýä, tapypdyrlar diýä. Biziň şol maşgal agdalanmazdan nirden tapypdyrlar bilem zok diýen bolýar da indi. Ol Farahat Iklimowyň adyna duran maşyn oň öz maşgalalarına degişli maşyn ol elbetde o maşgal agdalar tarapyndan ulanyp ýörlen maşyn bolmaly. Onu ýene Niýazowyň adamlary ýa polisiýa ýa prokuraturaň adamlary uğurlap kaçyp onu äkidip ol Mir 1-de ulanyp durlarmy, goýup durlarmy, onu näde edipdirler. Oň jogaby ýan kaýdyşymy diýäli bu hakykatdan bu dilli şu gurnalan şol Iklimow bilen maşgalata o taýda ýanky Jumaýewler jemi ýan kaýdyşymy diýäli 40 ýoğrak adam tarapyndan gurnalyp ol maşyny olaň özlerine degişli maşyn. Indi ýanky ýaly bolýar, ýanky Türkmen başy Şaýoğlunyň uğruna ýanky goýýarlar maşyny atışyk güýde çykýar. Atışyň hem hakykatdan hem bolonlygyny ýan kaýdyşymy diýäli şo yerli ile atam tasdikledi. Meňem bir katan tanışym ýaşaýar şo taýda Mirde. Şolar hem tasdiklediler şo takminan ýanky gurrun edilen ýerden ýa ýerdaga şo ýedilerde Tark Türk geldi adamlar soň diýe tanış bilişlerimizden hem gyzyklanyp gördük. Mir 1-de ýaşaýan adamlardan hem olar hem tasdiklediler. Bolly şo taýda diýär. Tark Türk bolly bir gyýykwak boldy diýär. Maşyn Kamaz eýle-beýle şonu ýaly goh turdy, soňam birdanam diýe ýatdy diýe goh. Indi diýmek şo taýda bolýar Tark Türk. Indi gazakly ýeri şo taýda prokuraturaň maglumatyna görä, indi şo ýanky Tark Türk'e näçe adam gatnaşypdyr Şyhmuradowyň toporynyň tarapyndan. Olaň 2 tane gazeli bar eken, indi bu prokuraturaň maglumatyna görä. Şo gazeli ýanky Mir 1-däki jaýlaň arasynda gidilýär goýupdyrlar, edil Türkmen başy köçesine edil garasyna ýakyn ýerde. Onuň bir BMW maşyny bar eken, oň içinde de ýanky hakyna tutulan daşary ýurt raýatlary, ýaraýatlaryň bir näçesi hemem yerli raýatlar amma eller tüpüňli ýanky Niýazowyň şu maşyn kolonnasyna hüjüm etmeleriň içinde 2 tane türkmenem bar eken. Eller ýaragly. Olaň ady indi prokuratura gün adyny familiýasyny berýär. Türkmenistan raýatlaryň atlary Ilaman, Sultan Ilaman filan Ruşen Döwletow diýär. Indi daşary ýurtdan getirilen adamlar ýanky hakyna tutma, ýanky adamlar olar Çeçenistanly 3 tane raýat, Ruslan Sadullayew, Magomet Nuraliyew, hem Amirbek Bishoyew. Ine bular orta ýetin raýatlary.
Onsoň Türkiýeden getirilen hakyna tutmaly kelle keserler olar 6 tane adam. Olaň atlary Yılmaz İhsan, Ekrem Çelik, Şadi Çelik, Ömer Ekuş, Mustafa Güler we Nicat Bayram. Ondan biram Ermenistanyň raýaty. Ermeni milletinden Aram Atanisyan diye. Ine bulan jemi 10 lira adam bolýa, ýa-ni Türkmenistanyň iki raýaty, ondan Orsiýetli, ýa-ni o Çeçenistanyň Orsiýetiň raýaty. 3 şütüy, olardan 5 boldy. Türkiýe raýaty 6 tane raýat 10 lira boldy, Ermenistanyň raýaty bilen 12 bolýa. Elleri ýaragly ýanky näme hüjüm etmeldiler. Oň daşyndanam Kamaz süren şoda da Guwonç Jumaýew diýerler. Welin Guwonç Jumaýew soň näme üçindir prokuraturaň hasabatynda iki ýerde Guwonç Jumaýewiň ady geçýär. Kamala hem şo Kamalyň roluny oturup şonu maşyny türüp köçä çykaran Guwonç Jumaýewmişin hem meclisiň jaýynyň ýanyna da adamlaryň işini koordinirlerinden birem olam Guwonç Jumaýewmişin. Indi şu taýda şunyal çaprazlyk gelýär. Näde bol iki bir wagtyň özünde iki ýerde bolup bilýär. İki tane jogap berli ýerine ýetirip bilýär. Ene bu taýda da ýa-ni baş prokuraturaň hasabatyna ullukan şu goýba. Diýmek ýa ha şular adamlaryň atlaryny çalşyrýarlar ýa-da başga bir sebäpleri bar. Indi soňunny şol atyşyň dowamyna hiç bir adam ölenok. Ýene bir tähindady. Inni hakykatdan ham şu dilli şu gurnaran bolsa, hakykatdan ham niýadyp ham şu ýaragly adamdan kömek bilen getirmeli bolsa, olam hakykatdan ham şonu ýaly getirilmeli edilen, onan bir ýan jurnalist Leonid Komarovskiň öz dilinden eşitdik. Dilinden ýa-ni beren höwetdeşliginden bilýär. Bolýa, inni atyşyk bolup durýany näme üçin ölen ýeten ýok, yaralanypdyrlar. Inni ýa-ni baş prokuraturaň maglumatyna görä, ýol gödegçilik polisiýasynyň 4 tane işgär yaralandy diýär. Olar kimler? Olaň adyny aýdynokda familiýasyny agdap geçýär. Gurbanbeýow Atajanow özüniň hasabatynda Halmuradow diýär, Akylow diýär, Açylow bilen Beýaşemow diýär. Şolar hamala şolar yaralanmışynlar. Ýöne soň gysga wagtyň içinde, ýani şu hasabaty beren wagty 18-nji dekabrda, nöwediň gödegine getirin 25-nji noýabrda, ýani atışyk bolýar. 4 tane ýanky ýol gödegçilik polisiýa işgäri yaralanypdyr. 18-nji dekabrda aradan bir aýam geçmäke şolar keselhanadan çykypdyrlar. Ýagdaýym gowy diýip hatap etdirýär. Diýmek onda agyr yaralanmanyrlar. Eger okşolaň aýagyna degenem bolsa balnisy keselhanada ol bir aýaly ýatarmy diýip pikir edýär. Diýmek yaralar ýeňil ýeli paý bolýar. Indi näme üçin bir Şeyh Muradowyň tarapyndan hiç kim ölmeýändir, olar tarapyndan hiç kim ölmeýändir. Buny käwirtiýinçiler näme düşündirýärler? Şo taýda niýadyň ýokdugyny göz ýetirenlerinden soň esasan hamala şol oklar howa atylypdyr, ýani gorkuz jok bolup. Oku esasa atanam şo Şeyh Muradowyň tarapyndan ýani hakyna tutulan adamlar şolar atýar, ýani gorkuzmak üçin ýokardan atýarlar. O soň näme üçin adamlara garşy atanoklar? Sebäbi niýadyň ýokdugyny desine göz ýetirýärler olar. Niýady ýok. Onuň näme üçin niýady ýok? Näde anyklanýar? Şo taýda niýadyň kolonnasyna bolan maşinlar bar. Olar niýadyň minjek maşinlary diýil. Olaň 3 tane maşin taklanýar diýär şo taýda. Biri Peugeot. O Peugeot diýilen maşiny käwet polisiýa işgärleri ony kraskalap öz belgilerini goýup minýärler, onu bilýänsiňiz. Oňa niýadyp minýänok. Ikincisi Jiguli, ýagny Lada 10 wypusky. Lada 10 oňa da niýadyp minýänok. Olam diňe şol ýani gorowçylar tarapyndan minýän maşin bolmaly. Buram UAZ 69. UAZ 69-da polisiýaň şo döwürde minýän maşinlarynyň biri ol. Ol 3 maşinden başka maşin ýok o taklanan maşinlaryň içinde. Indi şonu hatta uzakdan göreň dedi. Şo maşinlaryň içinde niýadyň bolmajakdygy düşünükli zat diýerler. Indi esasy soraw. Niýadyň öz maşiny Mercedesi, Brondo'nun Mercedesi şolaň içinde bolanmy? Bolup şo sapypdyrmy hakykatdan niýadyň soň öz aýdyşýar. Täze niýadyň soň näme diýär hökümet maslahatyny geçirenni giyjirek
Men niye gelýärdim diýe, ay ýygrymda diýe Türk bolupdyr diýe, Kamal bilen ýol ketipdirler, a men bolsa geçip gaýdypdyryn diýe. Hatta şu Kamal'ın tek ýoly böwetlemäke, Niýazowyň maşyna geçipmişin, Niýazowyň maşyny öňden barýarmyşyn. Hatta şol ýa-ni köşgüne gelýän çada bilmeýänmişin, şu ýygrymdaky ýa-ni gowrak maşynlaryny ol ýyzda galyp atyşyp oturanlyklaryny bilmeýänmişin. Onu ýer ony ýaly bolýar. Sen ol ýa-ni bakawoy zerkala diýilýän ýa-ni ol ýan aýnadan bir sen seredýän haýyňdan gelýärmi, gelenokmy? Ondan prezidentin gowrak üpçün edilenine prezident hiç açan iňöňden gitmeýär, onuň bilmeli. Sen iňöňden barýan bolsaň, sen hüjüm etjek adam, taňa ukatjak adam öňde duran bolsa, ol öňü bilen onu gönnen sen atyp bilýär. Şoň üçin adatça näme edilýär? Öňden barýan maşyn, bir maşyn ýa iki maşyn, ol prezidentin oturan maşyny bolmaly. Olar gowrak usulyň maşyny. Şoň üçin Niýazowyň aýdýan adam hakykata laýyk gelen, ne Berdi Muhammedow nirikdir bir ýere gidenne, iňöňden gidýän nädir? Şoň öňünden hökman bir kasany maşyn gidip ondan ýyryndan barýandan biri şol Berdi Muhammedowyň maşyndyr. Ýa başga prezidentleri, döwlet liderlerini hem şol ýaly nemesine teredýär. Şol ýaly bolýar. Özüniň gowragyna ülperýän döwlet liderleri madama hiç açan üňöňden gidýän nädirler. Men ýalňyş aýdýan bolsam düzedim. Ýöne men bilişime görä, men öz synedişime görä, görýän kadrlamdan, zatlardan şol ýaly bolup çykýar. Şoň üçin ine şunup doýnalardan Niýazowyň aýdýan serdem hakykata laýyk gelenok. Ýani men üňüňden barýadym, men ýygrymdak bolan zatdan habarym ýok diýip. Diýmek, bu taýda näme bolup biler onu? Bu taýda şo taýda şo Niýazowyň asla maşynam ýok. Niýazow öňünden habar edilen. Onuň biz nämeden bilýär? Soň ýani Boris Şykmuradowyň tek tutsak edilmäke Adatlyk radiosyna telefon üstü bilen bir interwýusyny şu Aşgabatyň içinden şu taýda öýde bir zada aýdýar, ýani ölen bir möhüm maglumaty. Şol bazar ony aýyň 24-üne ýygnanşanlaryna bular näme diýip pikir edýär? Ertir hökümet maslahaty geçecek diýip. 25-nji noýabra hökümet maslahaty planlaşdyrylypdyr. Bilen maksady näme? Şu Niýazowy tutup getirenlerini hökümet maslahatyna ýygnanan adamlaryň öňüne getirmek. Diňe bir meclisin deputatlarynyň öňüne däl. O taýda şo taýda tutuş ödem ol giňeldilen görnüşdäki maslahat eken, ýani etraplardan hem adamlar gelmeli, häkimlerim, howpsuzlyk gullugynyň işgärlerine şeňi gelmeli eken. Awa. Onuň ana amatly ýagdaý hem tutuş halkyň öňüne beýan etmek üçin hem Niýazowa iň ýakyn adamlaryň öňünde hem Niýazowyň çinowniklarynyň öňünde etrap häkimleriniň, welayet häkimleriniň, howpsuzlyk gullugynyň, polisiýa idaralarynyň hemmesiniň işgärlerini öňünde görkezmegine siziň tagym edip oturan peýgamberiňiz däne tutsak edildi. Indi şuňy size hiç zat edibiljek zady ýok. Gorkmaň. Häzir ne gönü türmäge diýär şol adam. Awa inni siz biz bilen işleşmeli. Siziň ýol başyňyzda menne biz hada prezidentiňiz, täze prezidentiňiz Boris Şykmuradow häzir wagtlaýyn hökümetiň başlygy bolar, soň geljekde belki hemişelik hökümetiň başlygy bolar. Ýöne siziň başlygyňyz biz diýip ýa-ni adamlar şol dilli şu gurnan adamlar çykyş etmeli. Olar hakykatynda ýam şol ministerlik kürsülerine ýam öz aralaryna birleşipdirler. Kim haýsy ministerligiň başlygy, ýol başlygy bolmaly. Şol atlara şeňi belläpdirler. Onam soň biz eşitdik bildik Abdukuliýew ony öz çykyşynda aýtdy. Oňa da barar. Inni men diýjek bolýan adam, şo taýda Niýazow ýok indi şol. Hakykatynda. Sebäbi eger şo taýda Niýazow bolan ýagdaýynda ony Niýazow ýetip barýar diýip habar berip bolýar. Bolýan Niýazowyň ýekde geç gidipdir. Bulan eline rahat seva, yani hücum gurnan adamdan, şu mir birdaki adamdan eline rahat seva. Meclisin yanına garaşıp oturan adamdan maglumat göre ellerine yarağı var. Niýazow o taýda tutmadyk bolanlaryna da meclisin yanına tutup bolýar, al baranna öt köşküniň yanına baranna da ýekde var ýara. Maşyndan düşen ýagdaýynda öňünden ýöne jaňa dämeli, bizden geçip gitdi. Ýöne ýekde var ya, häzir maşyndan çykaryp bolýan tüpeňde gedäňde alyp girin meclisiň jaýyna da garaşyň deputatlar gelýänçe ýa-da hökümet nemeleri gelýänçe. Ene şolam bolmady. Diýmek şu taýda näil netije gelip çykýar. Niýazow asla şo taýda bolmadyk. Bolam
Soň ýankylar üçin şu dilli şu gurnallar üçin garaşylmadyk gurdat bolup çykýar. Sebäbi bular 100% öýlerine şeýle bar anam bolan, ýagny niýada häzir gelýär, ne birinji gün ýepden birinji gün işe ol ýok, man gelme sebäbi şuň hökümet maslahaty bolmaly. Soňra Şeyh Muradowyň soňky aýtmagyna görä şu telefon üstü bilen beren interwýusynda bular şu ýanky niýada şu bazar gününi tek, bazar günü akşamlyk hökümet maslahatyny ýatyrypdyr. Inni bani soň bildilermi ýaşamagydan bilipdirlermi Şeyh Muradowyň adamlary belli däl. Ýöne Şeyh Muradow öz interwýusyny şu Azatlyk radiosyna soň intek ele düşmäke Aşgabatda, Türka, gildeni o Türka telefon üstü bilen beren interwýusyny aýdýa. Niýadowyň özi gurnody sebäbi diýä, Niýadow diýä birinji gün, ýagny 25-ne geçirmeli hökümet maslahatyny diýä bazar güni ýatyrypdyr diýä akşamlyk. Diýmek şo diýä taýýarlyk görüpdir diýä. Onu bu taýda on taýýarlyk görenligi ne görse görendir ýöne dilli şu gurnamak üçin ýankylady. Özi gurnamak üçin niýadow köp wagt gerek. Aýdaly niýadow bazar güni akşam bilipdir. Ýanky ýönek geçiripdir. Şeyh Muradow gelipdir bir ýerden. Indi niýadow şonu üňürdip özi gurnapdyr. Onu özi gurnamak üçin oňa gatyp uly taýýarlyk gerek. Ol ýöne bir gijäň içinde niýadow halak etdiň şo zat etdimi ka? Ona bir tarapy, ikinji tarapy Leonid Komarovskiň aýdyp oturanda adyna gabat gelen oga. Ol özi tasdiklap oturar. Biziň adamlarymyzyň bir topary niýadowyň öňünden çykyp niýadowy tutsak edip getirmeli diýip özi aýdyp oturar. Diýmek niýadowyň gurnanlady däl o taýda. Şeyh Muradowyň adamlarynyň şowsuzlugy, ýagny şolaň guramaçylykdaky göýberen ýalňyşlygy. Ýagny eger niýadow şol ýygynyny ýatyran bolsa, Şeyh Muradowyň toporynyň içinde hökümet resmiýetleri bilen baglanyşykly adamlar amma olaň aglap o dolu işde gaýdan adamlar ýöne aýdaly ýanky parlamentiň başlygy bolup işleýän Taganow ýa işden gaýdan adam edil şol ýanky näme öňýany dilli uşuň öňýany parlamentiň başlygy bolup gaýdan awraýly adam öňem o taýda da bir giden ýanky adamlar galan parlamentiň içinde, meclisiň içinde ýanky Tagan Haliýew şol bilip bilýär ýanky maglumatlary. Men bir adamyň adyny getirýän ýa geldi günlük diýip wa niýatyň özüne maslahatçy bu işler. Onu tanış bilişleri galan. Başga da bir giden adamlar ýanky öz tanış bilişleri ýanky Serdar Rahimov bar, Pakistanyň Türkmenistanyň Pakistandaky ilçesi bolup işleýän. Onu hökümetiň içinde öz tanış bilişleri bardyr. Bir giden adamlar. Şolaň üstüne bilip bolýar hökümet maslahaty ýatyrylypdyr. Ýatyrylan bolsa diýmek bu niýadow biziň bu ýanky gurnap oturan planmadan habarly bolaýmasyn, oňa biri ýetiren bolaýmasyn, onda biz ertir şonu gurnamalyny diýen bolýar. Şonu bilibem, şoňa giden bolsalar, onu özleri onu riski öz boýunlaryna alypdyrlar Şeyh Muradow. Ýa-da şoňa üns bermeýändirler, geleňsizlik edipdirler. Ýa-da soň bilipdirler. Ýagny bazar onunla ýatyrylanna niýadowyň adamlary sekretariatymy şonu gurnaýanlar, ýa hökümet maslahatyny şaňa dişdirip hemme gelmeli adamlara gelmeýän niýadowyň bir işi çykdy, ýygna gyýda tüýşürlýär diýip ýatyranlar. Emma ýatyran bolsa onda diýmek şo niýadowyň habardarlygy. Ne biz ýene ýanky mesele gelýär, diýmek şo ýatyranlar maslahatyň ýatyrylanlygy üçin hepden birinji güni geçirilmeli, maslahat ýatyrylypdyr. Onam Şeyh Muradowyň özü soň tasdikleýär. Interwýusynda diýmek niýadow ýöne ýere ýatyrmandyr. Niýadow bilipdir şo taýda bir zadyň bardygyny. Indi niýadow hemme zatdan habarly boldumy kan? Şo niýadow şo habary ýetiren adam şol Aklim öýünde ýa-da Rozy Jumaýewiň öýünde geçirilen ýygnaklardan habarly adammy kan? Men pikirimçe habarly adam. Sebäbi eger Aklim hem Rozy Jumaýewiň öýünde ýanky ýygnaklar geçiriljekdigini bilen bolsa, şonu niýadow habar ýetiren adam niýadowyň howpsuzlyk gullugy güp bahsederdi ony. Ýanky ýygnagyň geçirilýän ýerini. Näme üçin?
Sebäbi Niýazow gorkak adam. Niýazow diýip bilmeýärdi. Hani ay bor deňmäňin tek birinji gün çykdynlar, aýym 25-ine çykdynlar. Hani şolaň edýän işini göreýin diýip biljek adam däl Niýazow. Sebäbi wakaň nähil çerizde ötüp gitjekdigini Niýazowyň öýden bilen ok. Niýazow diňe bir zady bilýändir, men pikirimçe. Birinji gün işe odalky ýoluň bilen gitmeklik howply. Kimdir biri maslahat berendir. Bir zada gurnuljak bolýar, aparataýyç. Ätiýaşdan odalky gidýän ýoluňyz bilen gitmäň. Başga ýol bilen gidin ýa-da ir bilen işe barmaňam. Gijrak barın. Bidilki barlaşdyryp göreli, garaşyp göreli. Şular nämesede irden etjek bolýan ýaly diýlendir. Takmynan. Şoň üçin Niýazow ýa-ha başga ýol bilen gaýdandyr, ýa-da ir bilen işe barmakdan gorkup gizlenip oturup soň ýa-ni öz howpsuzlyk gullugynyň işgärleri, anamdar adamlary indi geliberiň, anka operasiýa başa barmady, bilen plany puja çykdy diýlenden soň gaýdandyr. Men pikirimçe. Sebäbi Niýazowyň gorkaklygyny biz nirden bilýär? 1994-nji ýylyň oktýabryna odalky gepleşikden bilen odalky tapgyryna bir belläk geçişmedi ýaly. Hoşaly Garaýew hem Muhammeduly Aýmyradow diýip iki sany bilen illeşimiz. Moskwadan Türkmenistana tarap ýola düşenlerini Türkmenistanyň içinde godalaň tudurmak üçin şolary Türkmenistana ýetirmän Daşkentdeki Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri baryp şo taýda ellerine naruşnik giydirip, ganlarny giydirip şo taýdan alyp gaýdýarlar. Näme üçin? Näme üçin olary Türkmenistanyň içine girmäge de olara ýol bermediler. Sebäbi gorkýarlar, şolar Türkmenistanyň içine birden aralaşa aýtalar. Şolaň adamlary vardyr, şolaň täsiri onuň geçip, bular eýem öňünden dilluşup gurnak goýan bolsalar. Ondan biz öňüni alyp bilmän gijaga alaýmaly. Şoň üçin ýurduň içine ayak tekmäkäler, şol öňünden Türk Özbegistanyň içinden tutup alyp gaýdalyň diýip Niýazowyň adamlary, Niýazowyň öýde şolar ýaly plan biçýärler. Şoň üçin Niýazow ýanky 25-nji Sanjar wakatyna Şyhmuradowyň ýurduň içine gelenden habary ýok. Niýazow Aklim öýünde geçirilýän ýygnakdan habary ýok. Roda Jumaýewiň öýünde geçirilýän ýygnakdan habary ýok. Ýöne Niýazow kimdir biri daşyndan, daş kulokdan eşitip ätiýaşdan duýduruş berendir diýip biz netije çykaryp biler. Bolmasa Niýazow 24-üne gije ýygnak geçirilip durka, şo jaýyň daşyny gawa alyp hemmesini elinjek ele talardylar. Ele tallardy Niýazow. Şonu ettirmedi diýmek Niýazow şonu bilen ok. Niýazow şondan habarsyz. Diýmek, soň 20 ýaşyna ýen boljak iş bolandan soň, onuň Niýazowyň adamlary, howpsuzlyk gullugynyň işgärleri onuň çöpläp başlaýar. Ýugoşlyk bilen. Ýugoşlyk bilen olam ýanky 20 ýaşyna käbirlerini 20 ýaşyna, akşamlykyny käbirlerini 26-syna, käbirini 27-sine şey dip ýugoşlyk bilen ol çöpläp başlaýar. Indi beýle meseleler gelýär. Ýa-ni aýtdyk, bular üçe bölündi diýdik. 10 ýaş adam o taýda, 10 ýaş adam bu taýda. 8 adamam telesentriň ýanyna. Şu taýda şolaň haýsy maşyna minip, nähil nomerli maşyna minip baranlyklaryna çenli bar. Haýsy adamlar şolardan haýsy mejlisiň ýanyna bolupdyr, haýsy tele başlaýan ýanyna bolupdyr. Olatlara çenlen bar. Indi ýanky nemeden soň şol işlerini başa barman hemme nemeler boljak iş bolandan soň indi Barış Şyhmuradow, Batır Berdiýew, Türkmenistan Odalky Daşary işler ministri, Ýadgerli Gunnowdiýew, Daşoğuz vilayatynyň odalky häkimi hem Niýazowyň maslahatçysy bolup işleýär. Gowan Şumaýew, biznesmen, Aklim, şu beş bolýarmy, Şyhmuradow, Batır Berdiýew, Ýadgerli Gunnowdiýew, Gowan Şumaýew, Aklim. 6 adam bolýar. Şu 6 adam 2, 4, 5 adam. Şu 5-si desine 20 ýaşyna şowun işleri puja çykandan soň göni ýanky Jumaýewiň agalaryndan biri Rüstem Jumaýewiň öýüne barýarlar. Olam Petrozavodsk proyezd, 2-nji Petrozavodsk proyezd diýip köçe bar, ýa-ni Aşgabatyň Kön aeroportunyň ýanyna. Şo taýda gaçyp atýarlar, indi şo taýda gizlenmekçi bolýarlar. Indi bular bilýän iş gaýtdy.
iş gaýtdyn. Indi biziň häzir gözlegimizde çykarlar. Indi biz häzir ýurtdan çykmaklygyň aladasyny etmeli çykyp bolsa, bolmasa da näçe wagt gillenip bilsek gillenmeli. Şo taýy gaçyp atýarlar. Indi şu taýda ýene bir aýtjak zadym bar. Biz aýtdyk, eger Niýazow ellen sapaýanna da bolýar sapapdyr ellen, Niýazow bir ýerde gizlenip otyr. Ya Niýazow ýankaýyşymy alyp geçip gaýdypdyr bir ýol bilen. Şo taýda el adamdan elinde yaragy bar ýagdaýynda olar Niýazow gelmeýände de meclisiň jaýyna girip ýa-da telesentre girip beýanat edip bilýärdiler. Olaň diýmeli zady näme men garaýşym boýunça Niýazow gözlegdi häkimiýet biziň elimizde, inha biz meclisiň jaýynda elbet hökümetiň jaýyna otyr, Niýazow'a garaşyp otyr. O adamlar hökümet ministrliklerin işgärleri sizem şu ýagdaýdan dynatyňyz gelýänler sizem o inni Niýazowyň rejimi gutordy. Şoň üçin sizem Niýazowyň tarapyny tutup oturmaň diýilip beýan edilse, özlerinem görkezseler hökümetiň jaýyna oturanlyklaryny. Niýazowyň bir ýerde de gaçyp ýa gillenip oturanlygy bilseler adamlar, ministrler hem şoň ýakyn ýeginleşler diýilýänler hem men pikirimçe adamlar Şeyh Muradyň toporunyň tarapyna geçerdiler. Olara diňe ýöne hökümetiň jaýynyň içini eýelip oturanlyklaryny görkezmek gerek. Biram telesentriň eýem eýlenenligini görkezmek gerek. Şo taýdan maglumat bermeli. Maglumat bermeli. O taýda bulan ýalňyşlygy näme? Esasy ýalňyşlygy. Şular ýaly plan biçilenni. Variant 1, birinji variant. Eger birinji variant başa barmasa, onda ikinji variant näme bolmaly? İkinji variant başa barmasa, üçüncü variant nähili bolmaly? Şular ýaly variant ýerine variant bolmaly. Emma soň bize gelen maglumata görä Şeyh Muradowyň günäsi bilen diňe bir variant işlenip dirilipdir. Diňe bir variant. Ýagny Niýazow ýol aňyrdan gelýär, Pewrüden işine ýolla tutýar, bir böle adam tutýar da getirýär. Soňam suud edýär. Soňam telesenderden hem beýanat ýaýradýar. Inni şoň Şeyh Muradowyň ýanyna adamlar buňa teklip edipdirler. Bor neme? Baris. Birden bu bolmasa ondan nähil bolmaly, bu bolmasa diýilen zat bolmaly, näli peçetli edýär. Şeyh Muradow şo taýda. Ine şunam bilenmok ne derecede adamın şu realizatda stratejik meselede aňy ýöntem bolmaly ýa-da ne derecede ödüňe şeýle çakdan aşa anamyň bolmaly. Ol anamy diýende de ödüňe bara, ol saňa bagly däl zatlar bolup bilýär. Näme üçin şo zady olar gödüňini tutmanyrlar. Şulan şu düzen plany men bir hil gözüme mektep, orta mektebiňe bir başlanýyş klas şagalarynyň bir düzen plany ýaly bolup görünýär, gaty ýöntem bolup görünýär. Ýa şular hakykatdan hem şulan şu Barış Muradow ýa-da şoň ýakyn eginleşler gaty kütük. Ýa-da Barış Muradow gaty hüjjetlik edipdir, şo taýda beýlekler diňlemändir. Olar hem çekinipdirler Barış Muradow'a basyş görkezip durmakdan. Bor diýipdirler. Onda bu nämen görkezýär? Ya diýme onda Barış Muradow ödem. Diktatorlyk meselesinde, öz häsiýet meselesinde onda hiç kimi diňlemeýän, öz diýeni hüjjet, hiç kimiň töwerekdäki adamlaryň pikirini hormat goýmaýan, şolara salman diňe öz diýeni etdirjek bolýan adam bolup çykýar. Haýsy tarapyna alanda da ýa-ha juda küçük bolar, ýa-da ýankyýaly şol adam juda aňdyrman ýadykdanam geçiren, hiç kime salman diňe şu diýip tutup oturan adam. Netijede de näçe bir geden adamdan ykbary köýdi şeýdi, bir geden adamdan başyna ýetildi. Şulam geň aldyrýar. Näme üçin ikinji, üçüncü, dördüncü variantlar işlenip dirilmeýändir. Bolýa Niýazow yaramandyr. Ahirde adamçylyk faktory, Niýazow yaramanam bilýär. 20 ýaşyna gelmeýändir, ýygyna gelenok. İşine çykanok. Ondan näme etmeli? Ýa-da Niýazow ýolda gelýär, bolýar. On maşyny buronlanan, onu ok geçenok. Bodan eline granatam ýok, bomba da ýok, hiç zaten diňe avtomat. O maşyny saklap bilen, olam sürüp gaýtdy. On näde tutmaly? On näde saklamaly? Ya bir zady partlamalymy? Näme etmeli? Olar ýaly variantam işlenip düzülmedi. O ýa-da aýdaly bilipdirler siziň planyňyzy.
öňürdipdirler. Ondan näme etmeli? Näme şu şeýle öýüňizde anamly, siziň biçip oturan puluňyz şunça adamdan gatnaşmagyň nakarat, siziň içiňizden sadyp çykmaz diýip näme şu şeýle anam etdiňiz? 40 adam bilse 41-nji adamam dostam mara, dostum dost bara. Aýtma diýlen zadyňam, olam aýtma diýip başga birini aýdy bilýär. Olam aýtma diýip üçünji adam aýdy bilýär. Biz onam bir durmuşymyzda görýär. Aýtma diýip birine haş eden zadyň boly aýtjak gelip, olam başga birini aýtma diýip aýdy. Netijede şu aýtma diýip aýdylan adamlaryň sany bir näçe gün geçenden soň onlar çadyma aýtdy. O faktorum gözüňde tutmaly adamçylyk faktorlar. Aw. Inne aýdaly bolýan niýadyfy ele salypdyrlar. Ya öldürüpdürler ya da tuzda edip getiripdirler. Tamam suud etdiler bolýa. Indi häkimiýetem el alypdyrlar. Indi sonra uýda çykmagy mümkin. Şuňa özi kanuny boljak, seni akrar etjekmi dünýä jemgyýetçiligi, beýleki döwletler. Şuňa özi kanuny bolardy. Näme üçin sebäbi Şeyh Muradowyň ýanky plan ýöne ýerden düzülenler, näme üçin 2020-2002-nji ýylyň ahyryna goýdy. Thompson'a da däl ýadyna da däl ahyryna sebäbi 2002-nji ýylyň 21-nji iýunyny Niýadowyň prezidentlik möhleti doldy. Konstitusiýa boýunça prezidentlik möhleti doldy. Beýle diýmek bilen näme gödüňde tutýas? Niýadow ilkinji gedek garaşly Türkmenistanyň prezidenti hökmünde saýlananyna 1992-nji ýylyň 21-nji iýunyna saýlandy. Ýagny 92-nji ýylyň maýynda täze konstitusiýa kabul edildi. Şo täze konstitusiýa görä-de, soň täze prezidentlik saýlawlary elan edildi. Niýadowyň ýeketäk Niýadowyň kandidaturasy hötürlendi. Olam 99,5% tesalli hamala. Netijede prezident saýlandy. Indi konstitusiýa görä-de şo bir adam 2 gedek 5 ýyl möhlet bilen 2 gedek saýlanabilýär maksimum ýagdaýda. Indi Niýadowyň birinji möhleti 1997-nji ýylda gutorýady. 1997-nji ýylda saýlawgylar geçirilmedi. Olam bir kanundady. Halk maslahat diýilýän şu oýnatgygy gurumy, oýnatgy ýaşullar toplumy, olar Niýadowy saýlawsy 2 möhlete galdyryp karar kabul edýärler. 1994-nji ýylda şo mesele boýunça intäk möhleti dolmaka, birinji möhletim dolmaka referendum geçiren bolup, halk köpçüligi hamala şo Niýadowy ikinji gedegem saýlaman, saýlawsy ýagdaýda galdyrmaklyga ses berýärler. 1994-nji ýylda edilen daşy. Netijede şol birinji möhletiniň ýanky möhleti dolandan soňam 97-nji ýylda saýlawlar geçirilenek. Inni 2002-nji ýylyň 21-nji iýunyna bolýa, şoňa çendem galtyn, iki möhlete galtyn diýilende 2002-nji ýylyň 21-nji iýunyna Niýadow wezipesinden gitmeli. Ýöne soň näme edildi? 1999-njy ýylda Niýadow ömürlük prezident diýilip elan edildi. Netijede ol gitmekçi däldi. Asla ölýänçe. Indi şuda da ýene ýanky soraw ýüze çykýan. Niýadow nädip? Kim şoň inisiatry boldy? Niýadowyň ömürlük prezident diýip elan edilmeli. Men gözüme gulagym bilen eşitmek şo Şeyh Muradowyň dilinden ýöne şo wakadan habarly adamdan aýtmagyna görä, şol inisiatywany ilkinji bolup teklip edenden beri Baris Şeyh Muradow bolupdyr. Meni bergede gaýdan, men onu öz gulagym bilen Baris Şeyh Muradowyň dilinden şo döwürde eşitmedim, telewizionyada ýa bir ýerde. Ýöne şundan habarly adamdan aýtmagyna görä, bir adamam däl, iki adamam däl, gaty köp adamdan aýtmagyna görä, şol inisiatywany ilkinji gede ködürlen Baris Şeyh Muradow bolupdyr. Niýadow Saparataýew sizi biz ömürlük galdyraýaly, näme saýlawlar geçirip oturmak näme gerek diýilip diýen teklip bilen gelen şo bolupdyr. Indi bolýa buny biz taryhy goýaly, ony suud etmekligi şo bolupdyrmy bolmandyr. Ýöne ýanky haýdyşymyz ýaly Baris Şeyh Muradowyň topar şo häkimiýet şeýdip ýanky güýç bilen zor bilen ele alan bolanlygyny şol ikrar edilerdi. İkrar edilerdi resmi hökümet hökmünde. Sebäbini biz nämeden görýäs? Ýene bir naklym bar. Orsça победители пишут историю diýip. Ýeňiş kazananlar taryhy ýazýarlar diýip. Ýagny sen ýeňilseňe, onda sen duşman bolup gidýäň, watan döni bolup gidýäň. Ana şu atky ýeňilişler ýaly. Şeyh Muradowyň topary ýeňildi. Demek olar halk duşmany bolup gitdi.
halk düşmanı hökmünde de düşmanlar hökmünde de suud edildiler, höküm edildiler. Ýöne aýdar ýeňäýen bolanlygyny, onu halk düşmanı niýadyp bolardy, niýadyp gorajak adamlar bolardy ýa-da niýadyp hyzmat eden adamlaryň başyna ýeten bir giden adamlar bolardy belki. Belki olan günahı geçirirlerdi. Ýöne niýadyp hökman halk düşmanı diýip elan edilerdi. Belki o ölüm cezasy hem berillerdi. Konstitusiýany ýitip da ýa ömürlük tutsaglyga höküm edilerdi. Ýöne tarih başgaça ýazylardy. Ýagny Şeyh Muradowyň topary halk gahrmanlary bolardylar. Olan wasp edilerdi. Olar hakda nama ýazylardy, kitap ýazylardy. Awa tarih ýitgeden awa Türkmenistany diktatordan, ganhordan halat eden bir adamlar hökmünde. Şolaram wezipeleri eýlerdiler. Awa. Ene biz bu masaly näme de görýäs? Ene ýöne Ukraina taryhyny alyp görelim. Gedir şolar ýaly waka boldy. 2014-nji ýylda döwlet agdarlyşy boldy. Ýagny Orsiýada tarapdar diýip hasaplanýan Viktor Yanukovych häkimetden güýç bilen çetleşdirildi. Onu goraýan howpsuzlyk güýçlerine garşy ýara ulanly. Bir giden howpsuzlyk güýçleriniň wekilleri öldürildi, atylyp goýdolançylar tarapyndan kanun bozulup häkimet, hökümet edaralarynyň jaýlary basylyp alındy. Awa ýöne şolatlar edenine ol hakykatynda konstitusiýa garşy gelýändir. Ýara ulanyp, güýç ulanyp hökümet edaralaryny basyp almak, ýa-ni hökümet edaralarynyň gorawçy güýçlerini atyp öldürmek, prezidenti diýip ýurtdan gidirmek, häkimetden gidirmek ol bir kanunda. Bolýar. Emma şonda ýeňiş gazananlar ana gahrmanlar hökmüne çykyş etdiler. Paraşenkomy, Yatsenyukmy, ol ýa-ni Klitschkomy hemme gahrman hökmüne kabul edildi. Sebäbi olar ýeňiş gazandy. Eger şolar ýeňilen bolandygyny şo çaknyşykda, onu olar gaty agyr jeda çekerdiler. Yani hökümet edaralarynyň güýçlerini basyp almak, ýara ulanmak, resmi edaralara garşy, döwlet liderlerine garşy, liderine garşy ýara ulanmak ýa-da häkimeti basyp aljak bolmak synanşy ýa-da zatlarda aýyplanyp watan dönügi keteki güýçlere işleyen, daşarky güýçlere işleyen agentler, zatlar hökmünden oňalar bildirjek. Gaty köp terrorizmde aýplama bildirip bolardy. Ýöne diýmek şo taýda kim ýeňdi? Yani Günwatara taraptar Amerikan Birleşen Ştatları tarapyndan hem gollanyp maliýeleşdirilen o hakda onam gizläp oturmadylar. Soňky bir näçe ýylyň dowamında biz şu rewolýusiýony işe 7 milliard dollar pul arşladyk diýip Victoria Nuland diýen aýal, ýani döwlet sekretarynyň kömekçisi, maslahatçysy ödeden çykyşyny açyklama aýtdy. Biz Ukrainadaky şu rewolýusiýony herekete 7 milliard dollar harçladyk bir näçe ýylyň dowamında diýip. Neticede şolara taraptar, şolaň bellen adamlarym geldiler, şolaram tarihi ýazdylar. Bagşlan. Şoňky ýaly bilen mysal üçin şu häkimeti batyp alan adamlara garşy Odessada aýdaly goýdolan bol, demonstrasiýa boldy. İslemediler, şo Paraşenkoň prezident bolup oturmagyny islemediler. Günwatara taraptar güýçlen jeýdip, güýç bilen häkimeti batyp almagyny islemediler, şoňa protest bildirdiler. Olar näme etdiler? Şol 2014-nji ýylyň 2-nji maýynda Odessa wakasy bir zat boldy. Profsoýuzlaryň jaýdyp bir bina gawap tykdylar, ýani protestçilerinde ýakyp öldürdiler. Şolaň 48-sini ýakyp ýöne gowurdylar şolu. Öýlerim ellerine ýara ýok adamlar şo taýda ýakylyp öldürildi. Onu kim öldürdiler? Ukraina milletçileri, ýani şol häkimeti basyp alan güýçlüň tarapdarlary şolardan araldylar. Siz kim biziň nemämizde, biziň tarapdarlarymyzda, biziň adamlarymyzda, resmiýelerimize protest bildirer ýaly ýakdylar. Anynny şoňa çäre görülmi ýok, şonu ýakan adamlar tutuldymy ýok, türmäge batyldymy ýok. Bolmasa şoň video kadrlaram dur şo taýdy. 48 sany adam ýakyp öldürýärligine ýakyp öldüren adamlaryň birine de çäre görülmedi. Näme üçin? Sebäbi tarih hakykatyň nämedigini häkimiyet basyp alan güýçler kesýetdi. Kim dogry etdi, kim näme dogry etdi? Şolary ýakyp öldüren adamlar onu dogry edipdirler. Olar dili bilen açyk aýdanoklar, ýani hereket edilen görkezýärler. Näme edip? Şolara çäre görenoklar. Şolar gözläp tapjagam bolanoklar, o video kadrlaram dur bolup. Öldürülen adamlar, diýerligine ýakyp öldürülen adamlar, ay olaram terrorist, näme? Sen goýdolan töldürdiler, demonstrasiýa etdiler. Olaň tarapdarlarynyň käbirleri
Adyesan bir yerlerine yaragam olanypmyşynlar. Ýöne edil şol adamlaň öldüler. Ýagny şol profsaýyzlaň jaýyna girip taň ýakylyp öldürilen adamlaň yara ulananlyklaryny hiç kim tuğut edip bilmediler. Şolaň ýanyndan yaragam tapylmady. Ýöne nämemişin şolaň tarapdarlary bir ýerde şol şowun adyesan territoriýasyna bir ýerde beýleki öz garşydaşlaryna garşy ok atypmyşyn. Bolýan olar ok atyp duran olar tutun. Olar tutun. Ýöne dirligine ýakman türme batyn. Tutwa, tut edin derňe. Ýöne şolaň tarapdarlary bir ýerde yara ulandy diýip onaň bu taýdaky elleri yaragsy duran ýöne protestçileri ýa-ni bir ulokan bina içine gawap, gapyny berklep, soň olaram oda berip dirligine ýakmaklyk ol haýsy näme? Kada boýunça bolýar. Men şunu inämçin nykta batýar. Şular ýaly ýa-ni genotsit görnüşindäki zadam soň aklanyp bilinýär. Şonu ýokardakylar aklaýnysa. Olar akladylar näme? Tehabiyan ki yakan adamlar, ol adamlar dirligine yakan adamlar bulan tarapdarly. Häkimiýet basap alan çinowniklar tarapdar. Şoň üçin ana tarih täzeden tarih ýeňjiler tarapyndan ýazylýar diýilýän da şol. Hakykatym ýeňjiler tarapyndan kesitlenýär. Kim adalatly hereket edipdir, kim ganhor, kim terrorist, onu ýokarkular kesitlenýär. Ana şondan bir dana ýankyýaly tarihden görýär. Şoň üçin Şeyh Muradowyň toporunyň ýanky hereketi üstünlük tamamlanan bolanlygyny on dünýä jemgyýetçiligine de ikrar etdirip bolýardy. Näme? Saparmurat Niýazow hem şo döwre çenli döwlet lideri hökmüne bir kanun otýar. Konstitusiýa garşy hereket edip özüni ömürlük prezident diýip elan etdirdi. Oturmaly möhletiniň hemme möhletem geçdi. Diýmek bolan adam seni onu güýçlen aýyrsaňam sen näde dogry iş eden ok sebäbi kanuny bozup cinayetçi görnüşünde häkimiýet basyp bolup oturan adamy sen häkimiýetden çetleşdirýär. Diýmek sen özüň kanuny bolan adamy gidirýär. Soň öz hereketini aklamak üçin özüň kanunçylyk kabul edämeli. Tarihde ýa-da ýalan. Hormatly ýerleşler, Sanjar wakasyny näme, hakykatlar we toslamalar atly gepleşikler tapgyramadyň 5-nji bölümini biz şu taýda tamamlaýar. Ýöne görüşüňiz ýaly, gurrunmyzy wakaň iň bir kulminasiýon ýerine kesmeli bolduk. Sebäbi gepleşigimiň wagt şygyry muňa mümkinçilik berenek. Ýöne indiki bölümde biz 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna başa barmadyk şol häkimiýet agdarlyşygy, synanşygyny ýydy bilen amala aşyrylan tutka tutuşluklar, Barış Şeyh Muradowyň ele salynman bir aýlap gizlenişi, bu waka bilen baglanşykly Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda ýüze çykan dartynlyk, Barış Şeyh Muradowyň tutsak edilmediğinden ýöňýany eden iň soňky ýüzlenmesiniň teksti, Aşgabatda bolan bu waka barada şol ýugurdy, Abdukuliýewiň ýazan analizi we käbir beýleki gazykly maglumatlar bilen tanışarsyňyz. Şoň üçin kanalymyzyň gepleşiklerini ýerlap duruň. Abuna durmadyk bolsaňyz abuna duruň, gepleşikleri halaýan bolsaňyz laýyk basyň. Ýaltanmasaňyzam gepleşiklerimizi öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Şuňlukça da internet dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.